Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Anny Gurban. Mary Tewtiniň Garagum etrawynyň potrotçulary yerli häkimlige baryp öz ekin yerlerindäki gowaçalaryň mundan öň görülip estilmedik derejelerde guraýanlygyny aýtdylar. Biziň ekin yerlerimiz ilki wada suwsuz, dökünsiz galdy. Häzir bolsa ıssy howaçydaman gögören gowaçalarymyz hem guraýar diýip adatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertine we aýry-aýrylykda gurulýan daýkanlar ýyllar boýy dowam edýän kynçylyklardan değrenli. Olaryň sözlerine görä edil häzir suw berseňde gowaçany halat etmek mümkin bolmasa gerek. Bu habar Gurbangul Berdimuhammedowyň 2-nji ýylyna geçiren iş maslahatynyň ýanyndan geldi. Adatça bolşýaly prezident ýene bir gezek döwletiň daýkanlary ýokary hilli tohumlar, mineral ýökünler, himik serişdeler, döwrewap owaçylyk tehnikalary we suwaryş suw bilen doly üpçün edýänligini anandyrmaga çalışdy. Biz gowaçanyň munyň ýaly köpçülikligiň guraýşyny ilkinji gezek görýär diýip öz hasabyny otowçy tutan kärinneçi eken gowaçasynyň ýagdaýyny gysgaça şeýle düşünürdi. Otog edýän adamlar kesin ol başyna çalt çykdylar we täze keşe geçip ýyllaryna ýene çalt geldiler. Men haşolat al bolan soň çalt otojaklar diýip içimden pikir etdim. Emma otowçular gelip gowaçaňy sararyp gurap getir. Sülleri oturanlar hem kännidiler. Bu söýde inanman potrotymyň aňyr başyna çenli aýlanyp çykdym. Dogurdanam gowaçalar ölüpdir diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran daýkan aýtdy. Etrap häkimligine baryp gowaçanyň ýagdaýyny aýdan kärenneçileriň köpüsiniň ananjyna görä gowaçanyň beýle köpçülikleýän ýagdaýda guramagynyň iki sany esas sebäbiniň bolmagy mümkin. Birinji sebäp hökümetiň ekişde ulanan tohumlarynyň has gowşak bolmagy. İkinji sebäp gowaça wagtyny suw berilmezligi. Adatlyň habarçylary kärinneçileriň suw kösençlikleri, sorjy ýa nasos problemalary, suw desgalarynyň iýdegsizligi barada ýylyň-ýylyna habar berýärler. Emma häkimiýetler bu diýrençleri umumy sözle ret edýärler. Biz häkimlige baryp birdenkä galanja gowaçamyz hem gurap, potrot yerlerimiz takrap galsa bizden näldip öňünden arda ýalmaga gelenmiz aýtdyk diýip adatlyň 50 ýaşlarynaky söhbetde aýtdy. Soň günäni üstüne oklamaga adam tapman her ýylla potrotçynyň oýunyna ýükleýişiňiz ýaly bolmasyn. Biz öňünden aýdýar diýip häkimlige baran adamlar aýtdylar. Emma häkimlik arda baran adamlaryň ýadan ardalaryny kabul etmedi. Muňa derek suw kän, näçe içirseňiz içiri berin. Gowaçaňyzy ýalyndan goramak üçin üstüni ot çöp bilen ýapyň. Şonu gün urmaz diýip häkimligiň ýeşgäri daýkanlara akyl, maslahat berdi. Näme garaşsalarda daýkanlar häkimlikden beýle akyl maslahata garaşmalylar. Munyň diýen zady hiç akyly sygarýarlar. Şu epgeň içinde o giden meýdanyň gowaçasyny ot çöp bilen batyryp çykjak bolsaň başga dert gerekdir. Howanyň ıssysyny göreňokmy? Şu wagt baryp potrot ýerimiň garasyndaky bagyň aşagyny 4 sagat oturup bilseň hem meniň zat bilmedigim. Sen ol meýdanlary öz salkynjak iş saýyndyr öýtdiňmi diýip bir kärenneçi häkimligiň işgärine berk jogap berdi. İkinji kärenneçi bolsa onna biziň ekini ot çöpden arasalap ota getmegimiz gerek derler. Sen öz bilmeýän zadyny bilýänden bolup gepleme. Belki potrotuňyň üstüne gün düşmedi ýaly naves tutkem diýersiň. Biz bir ýere gowaçamyzyň guraýanlygyny aýdyp arda bermäge geldik. Bir de şu wagtdan gowaçany nädip halat edip boljakdygyny aýdym. Hünärmen getiriň diýdi. Gysgaça aýdylanyna kärenneçiler häkimlikden guraýan gowaça meselesinde çäre tapmaklaryny talap etdiler. Egerde çäre tapmasaňyz elimizdäki potrot ýerimizi taşlamakçy, kime berseňiz şoňa berin diýip etrap häkimligine ýygynanan adamlar aýtdylar. Halka häkimiýetden hiç ýyl kömek ýok. Ähli problema adamlaryň özleri çözgüt tapmaly. Hökümetden halkdan para, pul çöplemeli bolanyny batyrlanýar diýip Garagum etrawynyň häkimligini arda beren adamlaryň biri adatlygy gurrun berdi. Türkmenistanyny ekin ekken daýkanlar bilen hökümet resmiýetleriniň aýdýan zatlary köplenç çapraz gelýär.
Döwlet dostlugynyň düýn geçiren iş maslahatyny tasdiklamagyna görä, öňkü ýyllarda aýdylşy bilim edermen gallaçylaryň ihlasly zähmet netijesinde ýurdun vilayetlerine buğdaýyň bol hasyly ösürilip ýetişdirildi. Emma adatlygyň oğuzulugynaky ýagdaý gowgulýan. Bu urda işlän habarçysy bu ýyl hasylyň derejesiniň ören pesdigini, hususan paýta we saly hasylynyň yaramaz boljakdygyny, sebäbi suw howdanlarynyň tassan boş ýatanlygyny habar berýär. Zeyt suw howdan düýpden iýdegsiz taşlanan hala düşdi. Ulansyň iň ýöneköy kadalar hem saklanmaýar diýip Suw Howjalyk Edarasynyň olalky işgärleri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Olaryň sözlerine görä, bu puwdok dolýany kadr helakçylygyny surady. Goşadarnyň içinde hünermenler iň ýöneköy zatlar hem bilmeýärler. Azatlygyň dörli ýyllarda söhbetdeş bolan hünermenleriniň aýtmaklaryna görä, ýurdun oğuzlugy odaly hünermenleriň bilim taýýarlygy, ýerleriň kärenneçileri oýlanşyksyz paýlanmagy, ekrançylyk ýerleriniň sanynyň çykarylmagy we bu ýagdaýa ýeterlik gözegçilik edilmezligi bilen bagly. Ýene bir mesele bolsa, Murgap suw howdanyny araşdyrmak üçin hem Amerikan elçixanasy zemsnariat sowgat berdi. Emma hökümet milliardlarça dollar serişdäni netijesi taslamalara karşylap oğuzlyk işlerini duruşunu mecbur rahmeti öwürdi diýip yerli hünermenler aýdýar.